Hemmäňize salam. Siziň bilen ýene Hudaýnazar dostlar. Dostlar bugün bugün biz sapagymyzda näme geçeceğiz? Ýene subject pronouns sözlem eýeleri hakynda geçeceğiz. Ýene biziň bugünkü geçen sapagymyz näme hakynda? Bu otrisatilny sözlemler, bu negatiwny sözler bar ya, dogrymy? Ýene şo hakynda biz geçeceğiz. Geçen sapagymyzda biz näme geçipdik? Položitilny sözlemler hakynda geçdik dogrymy? Indi bu gün negatiwny sözler. Ol näli ýasalýar? Indi diňe edil şundan öňki wideomyzdaky ýaly dostlar hiç hili üýtgän zat ýok. Diňeje näme goşýas? Not. Şuny goşýas bilen bu negatiwny sözler sözler bolýar ýa. Biz şuny ýaly indi bular men siz biz siz olar bular I you he she it we you they Edil şuň ýaly dostlar. Indi seredeliň bärde. Mysal üçin öňki sapagymyzda ýatlaýan bolsak, ben bir talyp diýen sözüni geçipdik, dogrumy? Ene I am bärde student göz öňüne getiriň. I am a student, dogrumy? Ben bir talyp şol geçýärdi. Indi biz bu gün sapagymyzda näme geçeris? Men bir talyp däl. Men bir talyp däl. Den sözlerini nädip ýasalyşyny öwrenýäs dostlar. Ene. Bu gün biz talyp ýerine teacher aldyk. Mugallym dogrymy? I am not a teacher. Men bir mugallym däl. Men bir mugallym däl. Eger ene şu not seretmez ene. Serediň dostlar ene. I am a teacher. Men bir mugallym. Şuny goşýasam we I am not a teacher. Men bir mugallym däl diýen manysynda gelýär. Serediň indi hiç hili kyn zady ýok dostlar. Indi bärde you are not a teacher. Sen bir mugallym däl. Indi bärde bu sen diýen manysynda gelýändir dostlar. Indi serediň indi bärde sizem bar. Bu ikisi aýry. He is not a teacher. Ol bir mugallym däl. Indi bärde bir aýtmak hökmanam däl, ýöne aslynda puanna nokatma-nokat terjime etjek bolsak, ol bir ol bir mugallym däl diýen diýilýär, ýöne hökman däl. She is not a teacher. Ol bir mugallym däl. Ol bir mugallym däl. Indi it is not a horse. Ol bir at däl. Ol at däl. Ol at däl. We are not teachers. Biz mugallym däl. Indi biz bärde biz mugallymlar däl diýip diýibem bilýäs, ýöne hökman däl. Biz mugallym däl. Däl diýip zat edip bilýäs. Indi bärde şu taýda Hökman göz öňüne tutup, şuny bilip geçeliň. Ine bärde s goşulmasy bardy dostlar, görýäňiz, ine bärde ýok. Bärde e artikli bar, bärde ýok. Ine öňki sapagymyzda aýdyşymyz ýaly, şu e artikliň gelen ýerinde bu s goşulmasy gelenok, s goşulmasynyň gelen ýerinde bu e artikli gelenok ýa-da n hem bar. Olaryň biri-birine biri-biri, obşim ikisi bir ýerde gelmeýärler, hiç bir gabat gelenoklar dostlar. Indi you are not teacher. Siz mugallym däl. They are not teachers. Olar mugallym däl. Olar mugallym dälden manysynda geldi dostlar. Indi Ed şundan öňki sapagymyzda aýdyşymyz ýaly, bularyň bularyň-da ýene gysgaltmalary bardyr dostlar. Gysgaltmalary bar. Indi olara nädip geçýäs? Mysal üçin bu I am not a teacher. Onuň üçin ony beýle ýazýas dostlar serden. I am Not a teacher. Ol şondan gysgalylýar dostlar. I am not a teacher. Men bir mugallym däl diýen manysynda geldi dostlar. Indi bärde göz öňüne getiriň dostlar, bu teacheriň ýerine başga näme goýup bileris? Mysal üçin, Öňki sapagymyzdaky ýaly student dogrymy? I am not a student. Ol edil şuňa gysgaldylýar. A student ýazýas welin men bir talyp däl diýen manysyna gelýär. I am not a student ýa-da I am not a volunteer. Volunteer bilýäňiz-ä dogrymy? I, I am not volunteer. Men bir volunteer däl diýen manysyna gelýär dostlar. Indi bu ýerde. You are not a teacher. Ol näme gysgaldy? Ene. You ýazýas. Are not. Ol ine şuňa gysgaldy. Dostlar, indi serediň. You are bu bärden aren't. You aren't a teacher. You aren't a teacher. Bärde indi bunu çalt okalan ýagdaýynda you aren't a teacher ýa-da you are not, you are not şoň ýaly hem aýdylýar. You are not a teacher. Indi bu he, she onuň üçin hem näli ýazýas? He, she. Onuň gysgaldylmasy negatiw sözlerde ol şuň ýaly. Bu ine şul is ol ine şu taýda ine he is not. Bar ine dogrymy? Ine bu he isn't a teacher. He isn't a teacher. He isn't a teacher. Ýa-da ony he is not diýip okap bilýän. Ýöne he isn't a teacher. Aslynda şonuň ýaly okalyşyna kän gabat gelip bilersiňiz dostlar. Indi bu ýerde it bar. Ol hem edil şu ýaňky ýaly bu ýerde ine. It isn't a dog. Ol bir it dälden manysyna gelýän şu dostlar. Indi serediň hiç hiç hili üýtgän ýeri ýok. It is not. Bu ene şol. It is ene şu taýsa not bolup gitýär dostlar. Not. It is not a dog. Ol bir it däl. Indi bärde we, you, they olar üçin hem we, you, they. Ine onuň gysgaltmasy edil ýokarda sende görkezişimiz ýaly dostlar. Ine. T Teachers. Ine. We are Serediň ine bärsem not. We are not teachers. We we aren't teachers. Şuň ýaly. You are not teachers. Siz mugallym dälsiňiz. They are not teachers. Serediň ine they are not teachers. Hiç hili üýtgän zat ýok. Indi şuň ýaly. Bularyň ýerine başga-da lýuboý sözler goýup bilýän dostlar, mysal üçin volunteer, driver, ýene bir zat, ýene bir zat. Şu şuňa dostlar. Dostlar indi bu indi biz bularyň negatiwny sözlerini öwrendik. Indi biz näme näme galdy? Bir bu zat galdy, dogrymy? Položitelnyý sözlem bar, negatiwny sözlemler bar. Ondan soňra-da sorag sözlemi bar dostlar, dogrymy? Sorag sözlemlerini biz nädip ýasarys dostlar? Şoňa üns bereliň. On bärden ýazalyň ha. Sorag sözlemleri Serediň dostlar, ine, şul m bar ya, bar dogrymy? Şuny alýas dostlar. Şunuň aýyň öňüne geçirýäs. Serediň. Ol emi biz ilk alýas. M. Ony biz sözleň başyna alýas. I ony M-den soň ýazýas. M I E Hop. Sorag sözlerini goýýas. Serediňmi? M I a teacher. Bu näme boldy dostlar? Ben mugallymmy? Ben mugallymmyden manysyna geldi dostlar. Ine serediň dostlar ine. Gowja üns bereliň. I am a teacher. Şuny alýas dostlar. Munuň öňüne goýýas bilen sorag sözlemi boldy. Hiç hili kyn zat ýok. Ine sen şuny alýas, munuň öňüne goýýas. Ýa-da muny alýas, munuň m-den soňuna goýýas. Diňe ýerini üýtgetýäs. Ene ol sorag sözlem boldy. Bu gaty aňsat. Şuny iňlis dilinde am I a teacher? Men mugallymmy? Ýa-da am I a volunteer? Men men wolontermi? Ýa-da am I a driver? Men sürüjimi? Men sürüjimi diýen manysyna gelýär dostlar. Indi bärde you-da näle ýasalýar dostlar serediň. Edil şuny alýarys. Ene bu are. Bu ene sözüň başyny alýarys. Are. You-ny are-dan soň ýazýarys ene. Ee, Hop, serediň. Are you a teacher? Are you a teacher? Sen mugallymmy? Sen mugallymmy? Ine bir ýolda izle, şum oňa muňa barýaňyz bir sorýaňyz-da dogrymy sen mugallymmy diýip sorýaňyz. Ine ony zat etýäňiz. Ol soragy ýasamak üçin reski sen mugallym diýen sözüni kelläňizde düzýäňiz ine you are a teacher. Indi ony sorag etmek üçin Aýlasyny are öňüne goýýas, you-ny ondan soň ýazýas, are you a teacher. Bu indi bärde sen mugallym diýen manysynda geldi dostlar. Indi he is a he she bar dogrymy? Olarda sorag ýazmak üçin düzmek üçin ýene is Serediň dostlar, ene şul is-i sözlemiň başyna alýas, sözlemi is bilen başlatýas. Ondan soňra da he, şunu şeýle ýazaýyn. She Ene, serediň. Is he a teacher? Ol mugallymmy? Is she a teacher? Ol mugallymmy diýen manysynda geldi dostlar. Indi ýa-da bärde näme ýazyp biler şunuň ýerine? Driver. Is he a driver? Ol sürüji, ol sürüjimi? Ýa-da is she a driver? Ol sürüjimi diýen manysynda gelýär. Şu sorag sözlemi şonuň ýaly ýasalýar dostlar. Indi bu ýerde mysal üçin Bir çaga zatlar soraýar ene dogrymy? A ol itmi ýa-da ol pişikmi diýip soraýarlar ene dogrymy? Ene olam edil ýaňky ýaly isini öňüne alýar. It a dog. Is it a dog? Is it a dog? Ol itmede manysyny geldi dostlar. Indi ýa bu ýerde ene horse bar, dogrymy? Is it a horse? Ol atmy diýen sorag, sorag sözlemimiz gelýär dostlar. Indi bu ýerde indi Indi we, you, a, we, you, they. Olaryň sorag sözlemini nähili ýasaýas? Olam edil şu ýaňky ýaly. Bu ary öňüne alýar sözlemiň. Are we you bärde They Sorag işaretimiz unutmalyň. Serediň. Ene, we are teachers. Onuň sorag sözlemi are-y öňüne geçirýäs welin, are we teachers. Are we teachers. Biz mugallymydan sorag sözlemimiz gelýär şu taýda. Are you teachers. Siz mugallymmy? Bir köplük ýöne. Indi şu taýda bir barýaňyz, ýöne mekdebe barýaňyz bir 5-6 sany şu uly adamlar durýar indi bir. Barýaňyz, siz mugallymmy diýip, olaryň hemmesinden soraýaňyz. Ine, are you teachers? Siz mugallymmy? Are they teachers? Görýäs, ine, o ýerde bir bäş-alty sany bir adamlar dur, dogrumy? Birinden soraýaň, olar mugallymmy diýip soraýarsa, dogrumy? Are they teachers? Olar mugallymmy diýen manysynda gelýär, dostlar, ine. Biziň sapagymyz ine dostlar şuň bilen gutarýar dostlar. Gutaryp barýar has dogrusyny aýtsak. Görşümiz ýaly bir üns bersek dostlar hiç hili wapşe hiç hili kyn zat ýok. Ine şu naty göz öňüne tutmas bilen bu položitelny sözlem I am a student, I am a teacher, ben bir mugallym. Şonam goýasy bilen bulam negatiwny sözlem boldy uje. I am not a teacher. Men bir mugallym däl ýa-da You are not a teacher, sen bir mugallym däl. Ine bärde it is not a horse, ol bir at däl. Şoň ýaly we are not, we are not teachers, you are not teachers, they are not teachers. Şoň ýaly biz mugallym däl, siz mugallym däl. Sorag sözlemlerem ine şul, are, is, am şolary bularyň öňüne geçirýäs welin sorag sözlem boldy ýöne ine şuny goşamzok. Ony şuň bilen dostlar sapagymyz geçip gutarýar. Seredeniňiz üçin size köp sagbolsun aýtýas. Wideo göwnüňize ýaran bolsa laýk basmagyňyzy, kanalymyza abuna bolmagyňyzy, ýagny agza bolmagyňyzy, soňam bir dostlaryňyza maslahat bermegiňizi sizden haýyşt edip soraýas. Özüňize gowy serediň dostlar.